Geosiyasi yerleş sebäpli Aziya bilen Ýewropanyň arçagyna ýerleşen Anadolu sevdi sansız paşşalyklary we söwüşlere sahna boldy. İlkinjigide bir millet Aziýanyň sehralaryndan Anadoluň ýurt edilmek üçin gelýärdi. Ben avucumda kanla doğan Oğuz'un aslı, Selçuk'un nesli, Çağrı Beyoğlu, Muhammed Alparslan. ýylda döredülen Beýik Selçuklu imperiýasy Bari 18 ýylda Bizantiýa imperiýasynyň serhedine ýetenne Rimliler ýaklaşan hopun nämedigini gaty oýlardylar. 11-nji asyrda Rim imperiýasy öňkü kuwatly günlerinden uzakdydy. Har uruluşy, hakyna tutma eskerlere dayanan sistema öwrülipdi. Mundan başga da bu ägirt uly imperiýa taht urnak görüşleri bilen bulanmajarlykdan çykyp bilmeýärdi. Bizantiýa imperiýasy üçin bu gowşak döwürde Gunnawar serhedine islenilmeýän täze bir duşman bardy. 1064-nji ýylda Türkmen sultany Tuğrul Bey ölenden soň Alparslan garşydaşlaryny ýok edip tagta çykmany başardy. Dolanlar tertibe salan sultan özüň taýýar hasaplaryny Anadol we Gruziýa ekspedisiýalaryny başlatdy. Şol döwürde Rim imperiýasy imperatrisiýa Ýedokya tarapyndan dolandyrylýardy. Merhum imperatoryň haýyşy boýunça başga bir adama durmuşa çykmalygy barada kasam edipdi. Bu onuň imperatrisiýa bolup kalmak üçin möhümdi. Şeýlehem Gunnawar serhedine Türkmen hopy Sultan Alparslan bilen islenilmeýän derejäge ýetipdi. Bu erwet ýagdaýy durdurmak üçin imperatrisiýa Ýedokya batyrga bir karar berdi. Bu sebäpli zehinli we harby tejribesi bolan birine durmuşa çykmagy saýlady. Bu meşhur serkerde Roman Diojen. İmperatrisiýa Ýedokya bilen durmuş kuran Diojen imperator saýlandy we ilkinji eden işi goşunyny täzeden gurnady. Wagt ýitirmän 1068-nji ýylda ekspedisiýa gitmeli diýen netije geldi. Alparslan Diojen'in bu adiminden bihavardy ve Gruziya ekspedisiýasyny üstünlikli tamamlady. Bu ararykda Fatimidleriň ýaşullary Alparslan Misir'e çağırdylar. Sultan Alparslan Misir kampaniýasyna ünsün jemledi. Emma Diojen'in ekspedisiýa karary onuň ähli meýilnamalaryny puja çykardy. Bu ýerde çeşmeler durly görnüşli. Biziň çeşmelerimiz Rim goşuny 200.000, Türkmen goşuny 50.000 diýip aýtýar. Gunwatar çeşmeler bu sanlaryň ulaldylanyny aýdýarlar. Şeýle de bolsa Rimleriň türkmenlerden has köpdigini bilýäris. Misir ekspedisiýa giden Sultan Alparslan karar bermeli boldy. Ya Misirden ýüze urmaly, ya da Anadolu'dan. Alparslan gaty töwekkelçilikli bir meýilnamany durmuşa geçirdi. Sultan goşunynyň bir bölegini Misir basyp almak üçin uğratdy. Galan güýçler bilen imperatoryň öňüne çykmaly. Iki goşun Malazgirtliligine bir-birine garşy-garşy geldi. Sultan uly çaklyşykdan öň Bizantiýa goşunyň güýjüni haýyrlatmaly we muny nädip etmeligini gaty öwülýärdi. Türkmen söwüşlerini korkutmak ve özüne çekmek taktikası gaty möhümdir. Duýdansyz hüjümler, basmaçalar, gawawlar we weýrançylyklar Selçuklaryň esas aýratynlyklarynyň biri çalt hereketlilerdi. Bizantiýa goşuny bilen deňeşdirilende Selçuk goşuny sowut geýindikleri üçin gaty gowşak görünýärdi. Sowut geýmekleriniň sebebi çalt hereketlilik üçündi. Sultanyň buýrugy bilen Türkmen eskerleri Rim goşunyny urdugaç taktikasy bilen geň alyrdy. Hüjümleriniň başlamagy bilen iki serkerdeniň hasaplaşmakdan başga çäresi ýokdy. Bizantiýa goşunlary 25-nji awgustda ýerden kampy terk edip Alparslan bilen garşylaşdylar.
Bizantiya koşunu hücum etmedi ve pozisiyasını sakladı. İlk bilen bu sessizliğin kimin bozacaktığını saklamak kıyınlı. Diyojen Alparslan sevişmekten korkar deyip ide çekilmeyi buyurdu. Şeyli de olsa İmparator Sultan'ın duygularına neye doğru bakıveripdi. Alparslan Bizantiya koşunun ide çekilenini görüp derrew hücum etdi. Türkmen atlıları Bizantiya koşununa her taraftan çaltık bilen hücum ettiler ve ağır oklar yağdırdılar. Selçuklar ähligice çalt hücum edip ide çekildiler ve Bizantiya koşunun dynç almana yol bermediler. Bu hücumlar emosional kynçylyklardan başka maksatlara da hyzmat etdi. Sebäbi howanyň tozanly, yelli, yaramaz şertlerinden peýdalanan türkmen atlylary Bizantiya koşunlaryndaky peçenek türkmenleri bilen aragatnaşyp geçdi. Bu aragatnaşyň netijesi günnüz belli boljakdy. Alparslan 26 Ağustos çenine ulu hücum etmedi. Sebäbi eskerleriniň ruhu derejesini iň ýokary derejä çykarjak meýlamasynyň bolmagydyr. Alparslan aýratyn hem musulmanlar üçin möhüm bolan anyň hücum etmekligi buyurmak istedi. Bu ajaýyp jikmejeklikdi we Seljuk sultany iň kyn pursatlaryna da onu sypdyrmady. Alparslan Söwüşe taýyn goşunyň garşysyna ýaragsyz we ak eşikli çykdy. Ve 50.000 esker bilen anna namazyny okudy. Atynyň guyrugundandy ve bu möhüm türkmen söwüş täbini ýerine ýetirdi. Atlaryň guyruklaryndan saňyl atlar düşmana garşy söwüşmeliklerine düşünýärler. Ahyrynda naýdasyny eline alyp atyna mindi. Alparslanyň beýlik Selçuklary ýaly iň gowurýan ýaragy ýaý we okdy. Emma saýlan ýaraglary bilen eskerlerine şu habar berdi. Menem siziň bilen öň hatarda söwüşürün. Söwüş meýdanyna gireňizde gorkaklyk we ikirjeňlenmeklik sizi ýeňilmekden we ölümden başga zat getirmez. Batyrlygyňyz we tutan ýerligiňiz sizi ýeňiş ýolyna alyp barar. Anadolu'nun derwezelerini Türkmenlere açmak isteyen Sultan Alparslan bu tutan ýerligi bilen düşmanyna garaşýardy. Seljuk koşuny söwüşe taýýardy. Uruş surnaýlary çalynyp başlady. Diyojen'in yol başçylygyndaky merkezi güýçler Seljuk koşunyna tarap hereket edip başlady. Alparslan hem atly koşunlar bilen hereket edip başlady we uruş başlady. Emma Alparslan birden koşunyna ida çekilmeyi buyurdy. Diýejen Seljuklaryň ida çekilişini görüp Sultan Alparslanyň ahyrynyň gelenine anandy. Söwüş Alparslanyň gaçyşy we Diýejeniň bolsa onu kowaladyğı ýagdaýa öwrüldi.
Bizantiya goşunu takminan 4 kilometrçe Seljuk goşunu idarladı. Emma 4 kilometrlik ýoluň ahyrynda Roman Dijon garaşylmadyk bir garşylaşma bilen ýüze-ýüz boldy. Alparslan'ın hücumu düýünden galpdy ve düşman garşy çykanyna taktik taýdan ýyda çekildi. Bizantiya goşuny Alparslan tarapyndan öňkesitlenen syzyň aňyrsyna gelenine okuda garaşan Seljuk atlary iki tarapdan hüjum etdiler. Sultanyň ýol başçylygyna merkezi güýçler ýyda çekilişi bes edip ýene hüjum etdiler. Bu türkmenleriň asyrlar boýy ulanan esrarymay taktikasydy. Salt goşunlar birinji hüjuma geçýär. Soň belli bir aralyga ýyda çekilýärler. Şeýlelik bilen ýydarlayan düşmanyň goşunlary hem ýadaýardylar, hem ol goşun gawalyp alynýardy. Diýejen türkmen goşunlary tarapyndan 3 tarapdan gawap alyndy. Indi Bizantiya goşunlarynyň sany hiç zady aňlatmaýardy. Olar ýok etmek üçin Bizantiýalylaryň nişany almaň zerrügi ýokdy. Diýejen Romana düýbünden çykalyksyzdy ve hemişe gorkýan zady ýene bir gezek boldy. Düşman goşunyň çep tarapy türkmen goşunlary Alparslan'yň tarapyna geçen soň ol bütünle ýok edildi. Diýejeniň bu sowuşda ýeňilmegi diňe wagt gerekdi. Ýeňiş kazanaryn diýip pikir eden Diýejen birden dowdakyň orta arasyna düşen ýaly boldy. Bu Bizantiya eskerleri üçin gatul täsir etdi we goşunlar ýykyldy diýen ýaly. Emma Diýejen şeýle kynçylyklar ýeňip geçip biljek ören tejribeli serker dedi. Öýlen ara başlan şemal Seljuk eskerlerini kynýagda ýasaldy. Görüşün we iň uly artykmyşlyklaryny çalt hereket etmek kuýun düýünden ýitirdiler. Diýejen ýeliň kömegi bilen bulan bujarlygy dol ýok etmek başardy. Indi imperatoryň hüjuma geçmeli wagty geldi. Bizantiya güýçleri ýygyder hüjum etdiler. Sowuşyň ykbaly sanjy minutda ütgedi. Emma bir näme wagt geçen soň ýel ýene uğruny ütgetdi we Seljuk goşunynyň görüşi dol aýdyň boldy. Uruş uzak wagtlap şeýle dowam etdi. İmperator Diýejen goşunynyň gaty ýadanlygyny we hiç hil netije gazanyp bilmejekdigini pikir edip ýyda çekilmek buyurdy. Sowuş ertesi gün galan ýerinden dowam eder diýip pikir etdi. Ýyda çekilmek gaty ýygyderli bir taktika we näme etmelidigini her kim bilýärdi. Emma bu ýadaw goşunyna şeýle buyrug ýerine ýetirmek gaty kyndyr. Diýejeniň buyrugy ýalňyş düşünildi we ýadaw goşuny gaçyp başlady. İmperatoryň garşysyna çykan käbir serkerdeler ýyda çekilip, İmperatoryň uruşda ýeňilenligi barada habar ýaýratýardylar. Bizantiya goşunynyň howsala düşeni gören Sultan Alparslan ähli güýçler bilen hüjuma geçdi we olary hasam ýyda tekledi. Bu hüjum uruşyň soňuny getirdi. İmperator Romana Diýejeniň ýanyna sowuşan Varangian bilen biraz garşylyk görkezdi. Emma bütün gün sowuşan imperatoryň eli ýaralandy. Diýerge almak üçin türkmen goşunlaryndan geçip janyny halas etmäge synanşdy. Gize ýydy bitirip bitip giderin diýip umyt edýärdi. Ýöne garaşylyşy ýaly bolmady. Türkmen atlylar tarapyndan ýesir alındy. Roman Diýejen Alparslanyň öňüne getirilenine tarihde ilkinji gezek Bizantiya imperatory ýesir alınıpdy. Roman Diýejen uruşda ýeňilse de beýik adamdy. Sultan Alparslan orada oňa hormatly mehmanýaly garady. Hatda uruş kotoranda Diýejen boşatdy. Emma Alparslan tarapyndan boşadylan imperator İstanbulda beýleri hem görmedi we ilki tutsaw edildi. Soň öldürildi.
1071-nji ýylyň 26-njy awgustunda Sultan Alparslanyň batyrbay kararlary ýakyn asyrlarda Anadolu topraklaryny kimiň dolandyrjaklygy kesiklenildi. Rimler bu sowuşdan soň pese gaçmagyny dowam etdirseler-de, türkmenleriň altyn asyry gaty ýakynlaşdy.